Salam watandaşlar. Menem şu Süleýmanyň wideosyny görüp bir ene bolarak, bir mama bolarak biziň agtyklarymyzyň ýaşyndaky bu çagajygyň näme günäsi barka diýip özüm özüme sorag berýän. Eý haramlar, siziň çagaňyz ýokmy? Siz özüňizi näme pikir edýäňiz? Siz bu zatlaryň iru-giç jogabyny bermeli bolarsyňyz. Ýöne şunuň ýaly çagalarymyzyň bir Süleýman däldir. Muňa meňzeş näçe çagalarymyzyň janyny aldyňyz siz. Biziň görenimiz, bilenimizden has-da köpräk şu çaga özünden özleri okap, özlerini ýetişdirip döwletimize oňat hyzmat etjek oglanlarymyzy ýaşlykdan şuň ýaly siz aýdanyňyzy etmäni üçin aýana palta urýaňyz. Eziz halkym! Hemmämiz bilşimiz ýaly bu zatlar yzly-yzyna bolup dur. Näme diýýäler, öljek it öz aglyna garap üýrer diýýäler-ä, şoňky ýaly. Bularyňam indi ajaly ýetip başlady. Siz garaşyň, biz gelýäs. Biz gelen wagtymyzda siz bularyň jogabyny berersiňiz. Halk, eziz halkym gorkmaň. Aýaga galyň. Maňa gelmese, degmese, näme bolsa şo bolsun diýmäň. Sebäp erte bir gün siziňem ojagyňyza bularyň ot atmagy hiç zatça däl. Bolýa onda menem şu Süleýmanyň ejesine, dogan garyndaşlaryna, kakasyna, hemmejesine baş saglygyny dileýän şu Süleýmanam. Ýatan ýerin ýagty bolsun, jaýy jennet bolsun, Allajan oňa jennet gapylaryny açandyr. Ony bu güne düşürenleriňem elleri gyrylsyn. Owadan depä gitmeli wagty geldi olaryň. Bolýa onda sag boluň.